Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baýy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Balqanyň welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Welaýat merkezi Balqanawa şäherini ugramak üçin ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň hormatly prezidentimiz dik uçurdy. Balqan vilayatynyň Jewil şäherçesine tarap ugrady. Bir salamdan hormatly prezidentimiz Jewil şäherçesinde täze halkara howa menziliniň düýbüniň tutulýan ýerine geldi. Bu ýerde arkada prezidentimiz şatlyk şowkuny bilen garşylandy. Assalamu alaikum, çuңur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, eziz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Bugün biz ýurdumyzyň taryhyna ýene-de bir ajaýyp wakaň, taryhy pursatlaryň şaýady bolýar. Ýagny bugün Balqan welaýatynyň Jewil şäherçesinde halkara howa menziliniň gurulşygyna badalga berilýär. Şu münasibetli çuңur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz sizi ähli watandaşlarymyzy tüý sürekden gutlaýas. Size berk jan taglygyny alyp barýan işleriňiziň elmydama rowaç bolmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Eziz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir uly hormat bilen Türkmenistanyň çuңur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow söz berýär. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, sizin bilşiniz ýaly garaşy bir tarap watanymyz gün-günden rowaçlanyp, ösüşleriň hem täze berentliklerine tarap ynamly barýar. Hatta ýurdumyz hemme tarapdan güllä hem mehman halkymyzyň hal ýagdaýy, ýaşaýyş durmuş derejesi ýygyderli ýokurlanýar. Mukaddes garaşylyň hem şany 30 ýyllyk ýubileyine baran eziz diýarymyz hem uly üstünliklere beslenip berent hem sepgitleri ýetýär. Muny şu ýylyň geçen aýamyň netijeleri hem dogry tasdikleýär. Ýubiley ýylynyň geçen 6 aýynda ýurdumyzda 32 sany ýeri desga. Ähli amatyklar bolan köp sany döwrap ýaşaýyş jaýlary.
mektepler, çağlar bağlıdır hem beylik mühim hem defkalar kurup ulanmağa berildi. Şolun katarına Lewap vilayetinin Kerki şäherine işe girilen halkar hova mendilni. Hem Türkmenabat şäherindäki Türkmenin hem binany we ençemen beyleki defkalar görkezmek bolar. Häzirki döwürde hem ýurdumyzda umum bahada 37 milyard Amerikan dollaryna geçýän 2,5 miňe goly defkanyň guruluşy dowam edýär. Biz bu işleri mehriban halkymyň awadan durmuşda ýaşamagy, garaşy bir tarap döwletiň mununa belekde güllä besmegi, dünýäniň öňde barajy ýurtlaryň birini ýurulmak üçin amal aşyrýar. Bir kara döwletiň hem garaşynyň şanly 30 ýyllyk hem bayram münasibetli ulanmağa berilýän il ýurt berkitli. Döwlet ähmetli, döwrap binalardan hem möhüm ähmetli defkalar ýurdumyzyň ykdysady taýdan has hem ösýanynyň ata-batamynyň kuwatynyň artýanyň hem suwutnamasyna urulyp güneşli ülkemiziň keşfini tanınmaz ýaly özgördiýär. Munyň özü biziň ulan eden döwlet adam üçindir diýen teatrlaryň ýygy durmuşa geçirýändigini aýdyn görkezýär. Hormatly adamlar, näşun hem biz Balkan vilayatynyň Jewel şäherinde sagatda 100 ýolagça hyzmat etmek üçin niýetli täze halkara howa mendilni toplumyň dawraly ýagdaýda diýýüni tutýar. Potraçyzy beýatjak esasynda kesip berjek. Bu halkara toplumyň guruluşy ýurdumyzyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gadanynyň arasynda baglaşan kar alalaşygyna laýyklykda maliýeleşdirilýär. Munyň özü bir tarap döwletimizin dünýä ýurtları bilen gatnaşykly, özara bähiyetli ykdysady hem gatnaşyklaryň barha rowaşlanýanynyň hem bir kara döwletimizin ykdysaly hyzmatda şökünde halkara awranyň hem uludygynyň aýdyn suwutnamasyny. 200 oğlu işgal işleyecek täze halkara howa mendiliniň umumy meýdany 275 hektara barabar bolar. Taslamanyň düzüminde bir näçe binalardyr, defkalar bar. Olaryň katarynda ýolagçylyk, ýük terminallaryny, howa hereketini durundyryş, diňini halat ediş hemde ýanyňla garşy görüş, gullyklaryň binasyny görkezmek bolar. Bu ýerde uzunlygy 3200 metr bolan döwrap emeli uçuş 13 solagy. 2 zany ýurum ýollary. 6 san howa hem gemini hem de 4 dükçüra niýetlenen meýdança hem gurulur. Ýürütürüşdiren aerodrom we howa gemilerine ýerüstü hyzmat ediş gullyklarynyň binalary jemi 15 sany hem defka bina ediler. Bu sorulara ýerüstü hyzmatlary ýerine ýetirmek üçin täze halkara howa mendilini dürli görnüşli 45 sany ýürütürüşdiren ýerüstü tehnikalar bilen üpşin etmek hem gözegünde tutulýar. Edi vatandaşlar, nekip bolsa ýendene 3 ýyldan bu ýerde döwrap howa mendili bina ediler. Dürli kysymda hem howa gemileri uçup gonar. Şuň diýip bir täze halkara howa mendili toplumy bir kara döwlet bolan raýat aviasiýanyň model zaman binýadyny düýpli puhtalandyrmakda möhüm ähmiýetde eýe bolar. Howa ulaglary arkaly ýolagçylary hem gatnatmaň we mükleri hem daşamaň meşgullerini artyrmakda. Ýurdumyzda ykdysadyň has ösürmekde. Halkymyza döwrüň talaplaryna laýyk hyzmat etmekde wajyp orny eýeler. Men ata-batamyň ykdysady kuwatyny artyrmaga munasip goşunt goşup bir täze defkanyň guruluşyna işlejek, işe girilenden soň toplumda rahmet çekjek adamlaryň ählisine
ol üstünlükleri arzu ediyor. Hurmatly adamlar, söyleyeyim, şunu bir de Ulatın Amerika'da olan Balkanava şehrine Dögrova Türkmen'in Aqoy binasının 3000 orunluk sadaka zayını davaralı yerlerde açıp ulanmağa berer. Yurdumun Günvatar Ulatının görküne görk koşuk Aqoy binası devletli maslahatlar hem dürlü köpçülükler hem çareleri geçirmek için niyetleniyor. Bu acayip bina. Şahanlı tinelleri. Bayramçılık ve toy davaralarını, soğukulunu, aydın saat çıkışlarını hem de at üstündeki oyunları kurmak için ehlim şertler döredüren merkeze de öğürler. Merdana halkımızın devletlik hem deyaplarını özünde zemleyen Türkmen'in Aqoy binası bizim hem Balkan vilayetini alıp bağlayan işlerimizin üstünlükle durmuşa geçirmekte mühim orunu eğiler. Medeniyetimizi hem de sunatımızı östürmekte. Yaşlarımızı vatançılık, millilik, zahmet-söyörlük ve ahlaklık ruhunu terbiyelemekte ulu ehemmiyeti bolar. Hurmatly adamlar, edi vatandaşlar. Kadim Balkan toprağında yaşap geçen Bayram Şahirin meşhur aydıma uğurlanan şu tetirleri yadımızdadır. Dağlarını dirler Balkan. Mümkürdür onu at takan kışık geçip yağda yakın nurlar dökür bulutları. Ne zekini şahirin maydışı o zaman Balkan dağlarının TV keşfi yadırki qarasılık dövründe hatla gözelleşiyor. Balkanava şahirinin kurulan Türkmen'in Aq öy binası olsa şu dağların güzelliği olan öz orşu sağlasıp bir sevitleri ayratayım övrüşkün çağıya. Meğer Morşalı Balkan toprağı Devlet Mehmet Azadi Maktumulu Prağı Kur'an-ı Zeliline Bayram Şahir yali enşeme akıllardandır hem nusxağı şahirlerimizden yaşap geçen toprağıdır. Olan nusxalık edevi mirası. Özbaşı sünnet hem yolu yaş nesillerimize münasip hem terbiyeleme olu yardım beriyor. Hurmatly adamlar. Evi vatandaşlar. Gününden güzelleşen kadimi Balkan toprağında Täze hova mevinin düýünün tutulmagy we Aqoy binanyň açylyp ulanmagy berilmegi bilen sizem tüý sürekden utbaýar. Siň aklyňda bir jan sağlyk hem alyp baran işlerine ulusnukları arzu edýär. Mehriban adamlar. Goy bacayip binalar soňky nesillerimize bizden hemişelik ýadygar kaldy. Köp sağ olun. Şungur hormatlanan belet mertebeli prezidentimiz. Häzir orta davaramyzda Balkanawat halkara howa menderi babatyna taýýarlanan video şekilleri tomuş etmän şaharýas. Balkanawat halkara howa mendeli. Jebel şäherçesi. Bu mekanyna gönü barýan şemalyň uğruna pederlerimiz ýaýlyp ýatan Tehran berekedini hemra edinipdir. Häzirki Jebeliň 5 kilometr günwataryna täze halkara howa mendel toplumyny gurmak meýilleşdirilýär. Guruljak bu howa mendeli mühim strategik çäkde ýerleşýär. Toplumyň umumy meýdany 275 hektara eýleýär. Tassamaň düzmünde Döwrewap ýolagçy terminaly, howa hereketini dolandyryş gullugynyň diňi, ýük terminaly, ýangyna garşy we kelekçilikde halat ediş gullugynyň binasy we beýlekler bar.
uçuş-gonuş zolagynyň uzunlygy 3200 metr bolar. Howa mendiriniň duralgysynyň bir wagtda howa gämilerini we dikuçorlary kabul etmäge mümkinçiligi bolar. Howa gämilerine ýokary hilli ýerüstü hyzmatlary ýerine ýetirmek maksady bilen howa mendiliň dürli görnüşde ýöriýteleşdirilen ýerüstü technikalar bilen üpçün edilmegi gödäwne tutulýar. Balkanawat halkara howa mendili atly altyn sow ýazgylar bilen bedeljek binanyň depesini gödel gyýdyň kömüş gubbasy kimin ajaýyp haly görünüň nüshasy bedär. Ýanaşyk ýerlerdäki ýaşyl dolaklar öz borçly şekli emele getirer. Mendiliň türkmen milli binagärlik ýörelgelerini esaslanýan binalar toplumynyň döwrawatlygy, ýokary amatlygy, täzeçil tehnologiýa mümkinçilikleri bilen Raýat aviasiýasy halkara guramasynyň ICAO-nyň halkara howa gatnawlaryna bildirýän talaplaryny münasipli gadanmak şertine eýe bolup biler. Häzirki zaman howa mendilleri ýurdumyzyň milli ykdysadyýatynyň ösüş derejesini ýokarlandyrmakda köp uğurlu wezipeleri amala aşyrýarlar. Türkmen Howa Ýollary Agentliginiň Hünärmenler düzüminiň mertebesi berent milli lidermidi, döwrüň we dünýäniň iň öňdebarjy gadananlaryny özünde jemleýän täze toplumlar, hünär derejesini kämilleşdirmekde açylýan täzeden täze ýokary şertler, ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak babatynyňky giň mümkinçilikler üçin bu ýsanç duýgulary şirin kelamlara dolýar. Güneşli Türkmenistanyň halkyň abadan durmuşynyň we bagtyar geljeginiň hatirasyny durmuş ykdysady ähmiýetli taslamalaryň ýene-de biri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Salam, mehriban atamjan, şanmasın şaq adamyňyza, siziň bilen döwra döndi, arka dağlı watanymyza, arka dağım atamjan, hoş geldiňiz Balkana, şanyňyza uludan toý toýlaýar halkymyz, göwüller ýada salýar, joş habar deňzini, döwre beýikler paýdyr, jebel howa mendili, başlat döwletli işi, bellep onuň senesin, ýazaýynda atamjan, ýadygarlyk ýazgysyn. Salam mehriban atamjan, bina gurmak batlyk, gurýan döwlet beýikdir. Buň hazır kenary toýdanyny geyipdir. Saýaňyzda boýalýar, ösýär döwlet bagymyz. Täze howa menziliniň düýbüni tutup bereýin, ediz arka dagymyz. Hormat prezidentimiz täze halkara howa menziliniň düýbüni tutup, onuň gurulşygyna ak pata berdi. Mehriban arka dagymyzyň oňun strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan sivit we iklim ähmiýetli möhüm ulug we logistika merkezi hökümini özüniň eýilýän orny putulandyrýar. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň ulug düzüminiň dünýäniň ulug ulgamyna iýligderli goşulmagyny öpçün etmek, günnogor günmatar we demirgazyk günorta ugurlar boýunça milli düzümi giň etmek boýunça öňde goýun wezipelerini çözmek bagtda netijeli çäreler görülýär. Şeýlelikde biziň ýurdumyz sewitin we tutuş dünýäniň awadançylygynyň hemde durnukly ösüşiniň beýikliklerine laýyk gelýän ýödary beýiklikli tüwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmek maksady bilen özüniň bulgumdaky ägir tuly kuwatyndan netijeli peýdalanmaga çalyşýar. Soňra mehriban arka dagymyz körpeler bilen söhbetdeş bolup, olaryň din jaş mögsümini geçirişler bilen gyzyklandy. Körpeler ähli gurlar boýunça döredilýän mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşallyk bildirdiler we özleri bilen suraty düşmegini milli liderimizden haýyş etdiler. Munyň özi döwlet derejesindäki ýer tutumlaryň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgeler bilen utgoşdyrylýanyny aňladýar. Mehriban arka dagymyň ýol başlygyna badylga berilen işler oňa hormatly ýaşullaryň gatnaşmagam Türkmen halkynyň agdy birliginiň aýdyň beýany urildi.
Ýolugruny hormatly prezidentimiz Balkanawa şeherindäki gaýry goýulmasy tiz kömek merkeziniň golaýyna saklandy. Lukmançylyk idarasynyň öňündäki meýdançyda döwlet başçylary saglyk goraşlarynyň işgärleri mehirli garşadylar. Mehriban arkadagymyz, halkymyz itaatana üzüp gelýän ýaş neslin saglygy barada hemme taraplaryň aladanyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry bolup durýanyny belläp, ýakynda howunarlygy metäş saglary gollaw bermek boýunça Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky Haýyr Sahawat gaznasynyň döredlendigini bugünem toýup eslenýän Balkan vilayatynyň etraplarynyň we şäherleriniň hastahanalarynyň çağlar bölümleri üçin şol gaznadan täze tiz kömek awtologlarynyň 10syny sowgat berýänini aýtdy. Döwrewap derejede enjamlaşdyrylan bir tiz kömek awtologlary kömege metäş çağlara gyssagly ýagdaýda zerur gollaw berer. Geljegimizde bolan çağlaryň sagdan birk bedenli watanymyz üçin wepaly ýaşlar bolup ýetişmekleri orny döwletimiz tarapyndan ýygyderli alada ediler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Arkadagy prezidentimiz ýürütüleşdirilen tiz kömek awtologlarynyň açarlaryny dawraly ýagdaýda ýurdumyzyň saglyk goraş we derman tenagaty ministrine gowşurdy. Saglyk goraş ulgamynyň işgärleriniň adından milli liderimize ýurdumyzyň ýaş raýatlary barada ýadysyz alada edýänligi hemde ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň maddi enjamlaryň binýadyny döwre waplaşdyrmakda hemişe gollaw berýänligi üçin tüý sürekden hoşarlyk sözler aýdyldy. Rahman prezidentimiz biziň welaýatymyza häzirki zaman lukmançylyk enjamlaryny üpsün edilen 10 tan täze tiz kömek awtologlaryny sowgat bermeňiz biziň üçin sowgat bolup hormatly arkadagymyz. Bu ilkinji lukmançylyk kömegini bermäge, ilatyň saglygyny gorap saklamagy hem de ömür dowamlylygyny uzaltmagy ýardam berýär hormatly prezidentimiz. Lukman prezidentimiz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, insan saglygyny, akly zatyny ileri tutýan işleriňiz hemişe rawaç bolsun hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz Lukmanlar bilen söhbetdeş bolup, täze tiz kömek awtologlarynyň çağlaryň saglygyny gorap saklamakda Lukmanlaryň ýakyn ýardamçysy boljakdygyny anan bildirdi. Häzirki zamanyň bütün tehnologiýalary we zerur enjamlaryny üpsün edilen ýürütüleşdirilen ulaglarda gyssagly lukmançylyk kömeklerini bermek üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Tiz kömek awtologlary enjamlaşdyryş babatda ýokary halkary görkezlerine dolu laýyk gelýär. Hormatly prezidentimiz vilayatyň lukmanlaryna insan saglygyny gorap saklamak ýaly atyllyk hemde jogapkärli işlerini üstünlikleri gazanmaklaryny arzu etdi. Hemde hemmeler bilen hoşlaşyp bu ýerden Balkanawa şeherine täze gurulan Türkmeniň Agoý binasyna geldi. Oğulsun, oğul keldin algandan, şöhratly kederlen, söwür perdendi. Dünya yalkım edip, gör ak öy oldum. Toy tuttun güllüdüp bu atı kendi. Toy sonsun halkındır, kadimi yolum.
hormatly prezidentimiz körpe nesillerin sunwata bolan hügüslerden gyzyklandy. Ýaşajyk artistler aydyn tadydan içkin gyzyklanmak üçin zerur mümkinçilikleriň döredilýänini belläp, munyň üçin mehriban arkadagymyda sag bolsun aýtdylar. Soňra hormatly prezidentimiz şanly waka münasibetli Türkmeniň Agoý binasynda guralan milli amalgaçam sunwaty hemde dörejüň görnüşleri, milli senetçiligiň öýdorşlygy barada düşünje almaga mümkinçilik berýän sergini synlady. Sergi Türkmen halkynyň köpügürli dörejilik zekiyiniň hemde özüniň ören baý taryhy medeni mirasyna ıgrarlygynyň aýdyn subutnamasyny urly. Sergide görkezilýän eserler paýgasy pederlerimiziň taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmeýändigini we olaryň geljek nesiller üçin aýygyl saklanýanyny aňladýar. Çeýlek hem sergide garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzyň ähli urlarda galanýan üstünlikleri, arkadag prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna bitirilýän büyük işler wasp edilýär. Ägert uly Agoý görnüşine bina edilen we 3000 adama niýetlenilen Türkmeniň Agoý binasy Türkmen halkynyň gadymdan gelýän asylly mehmansewerlik diýip desurlaryny alamatlandyrýar. Hemde awadançylygyň we özüşüň nişany bolup durýar. Bu bina durmuş üpçünçilik ulgamynyň toplumy bilen üpçün edilenler we häzirki zaman gurulşyk hemde timarly serişleri ulanyp bina edilenler. Onuň içki bedeginde milli binagarlyk sunwatynyň usullary hemde haly naqşlary giňden ulanly we aýdyň milli öwüşgüni bilen tapawutlanýar. Türkmeniň Agoý toplamyna zerur bolan häzirki zaman enjamlaryny üpçün edilen giň konsert zaly, idara we beýleki urduş otaglar, beýleki hem 3000 ornuk tazaky üçin aýratyn bina gurulypdyr. Onuň ýanyjyk ýerleri doly awadanlaşdyryldy hemde bagy bosanlyga berildi. Soňra mehriban arkadagymyz şanly waka münasibetli guralan vilayetin sungut saatlarynyň çykyşlaryna tomuş etdi. Türkmeniň Agoýyna emeli gelen ruhaniyetlik we bayramçylyk ýagdaýy Türkmenistanlaryň gün saýyn rawajlanýan garaşsyz baky bir tarap watanymyza hakyky buýsanjynyň aýdyn beýany urly. Bu konsert janrlaryň hemde çykyşlaryň köp türlügi bilen tapawutlandy. Olarda ýurdumyzyň medeniýetiniň baý kuwaty öz beýany tapdy. Çykyşlarda evi watanymyz hemde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägir türlü özgertmeleriniň başyna başlan milli liderimiziň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gödelligi, müdimi adamda kımmatlıkları wasp edildi. Şöhret arkadağa, gelene dünya hayran. Şöhret arkadağa, ile nusfu birdi birdan. Şöhret arkadağa, bilen başın aman olsun. Konsertin dowamyna Türkmen halkynyň aňyna müdimilik galan nusfu aýdymlary meştirildi. Folklor we tans toporlary, bagış sadanlar, meşhur estrada aýdymçylary bilent ruhy beslenen çykyşlarynyň üstü bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, ýurdumyzyň ýeten derejesiniň, milli tebigatymyzyň aýratynlyklarynyň, pek söýgüniň we mehriban arkadagymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna bitirilýän beýik işleriň waspyny ýetirdiler. Ajaýyp binanyň sahnasyna çykyş eden artistler sungut saatlary ýurdumyzda guralan köpçülikliň çärelerde joşuny çykyşlaryny ýaýwanlandyryp bayramçyk çäresiniň ähmiýetini artdyrýarlar. Türkmen halkynyň nusxawy edebiýatynyň görnükli wekilleriniň sözlerine döredilen aýdymlar, ustatyk bilen ýerine ýetirilen çykyşlar bir ýerde guralan konsertiň şowhuny hassa belende göterdi. Aýratyna vilayetin folklor toporlarynyň lilikdäki çykyşlary bir ýerde guralan aýdym sazy dawaranyň milli diýip desurlar esasynda taýýarlanýan eserleriň hassa täsirli bolmagyny şertlendirdi. Tomarçylaryň şowhunly il çarpışmalary sungut saatlarynyň çykyşlaryna ýokary baha berilýänini görkezdi. Häzirki döwürde gönnün arkada prezidentimiziň başlangyjy we tagallasy esasyna ýurdumyzyň durmuşyna mühim orny eýleýän şanly wakalar aýdym sazy dawarlar bilen goşdurulýar. Munyň özi Türkmen halkynyň döreden dünýä nusxalyk ýörelgesiniň dügrewap derejede üstürlýänini aňladýar. Halkymyzyň özüniň şahatlygyny, bitirilýän beýik işleri, rawaj tutumlary bolan bu ýysançlaryny aýdym taýlaryň üstü bilen beýan etmekdäki taryhyň dowamyna üstürilip gelinýär. Balkanawa şäherine gurulan Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş dawarasy münasibetli gurulan konsertiň köpügüşini çykyşlara beslenmegi
Mehriban arkadağımızın yol başlığına başı başlanan tutumların uli aravaçlıkları ve senyanının aydın beyanlı urli. Kaşan binada yerine getirilen joşunlu aydım sağlar, bilint uruğu besenen çıkışlar, hormatly prezidentimizin yol başlığına amala aşırlayan asırlı işlerin tenası olup yanlanne. Arzular gedeli bağıtın kenarına bilecek. Arzular gedeli bağıtın kenarına bilecek. Türkmenistan'ın prezidentinin Akalteki Atçılık Toplumunun Kalkınç At Sürnäki Milli Oyunlar Toparam aydın öwüşgünü çıkışını tayarladı. Bedewi erketmenin ince tezimlerini yukarı ussatlık derecesinde yerine getirýän bu topar yurdumuzda da onun çayaklarının daşarda da ulu şöhraty hemde giň ikrar edilmegine münasip boldy. Ayratinna ady rivayeti öwrülen Akanyň sahnadaky sada goşulan hereketleri ýatdan çykmajak pursatlary öwrüli. Ayat koşup, hoş ovada sağları, bedev görkü yalkın meryer toyları, acayip Akhanın seykin yörüşü, buysonç beryer, partiyarlık dövrüne. Arkadağın Akhan adlı bedevi, rekordlar kitabına giynesin, jürep geçip kalanını çarpaya, aklın hayran koydu, ulu fiillerim. Kalkınış topary daşary ýurtlarda ençemegedek çykyş edip, halkary bäsleşiklerine gatnaşyp, köp sanly baýraklara münasip boldy. Türkmen atly ýigitleri öýleriniň ajaýyp çykyşlary bilen yer ýüzünde milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýan atçylyk sungatyny giňden wagt etmäge uly goşunt goşýarlar. Öýüniň gözelligi bilen hayran galdyrýan akal tekebedegleri biziň milli buýsanjymyzdyr. Konsert maksatnamasynda Türkmeniň gadymy köştepde aýdym taýynyň ýanglandygy, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halk görejiliginiň täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanynyň alamatyny öwrüli. Konsertde gatnaşyklaryň ýaklytynyň birlikde ýerine getirmeginde ýanglanan alkyş aýdýas arkadaga aýdymy, dawaranyň köpegüşgünli jenmenmesine urly. Türkmeniň Agoý binasynda bugün emele gelen watançylyk we bayramçylyk ruhy Türkmen halkynyň öýüniň milli lideriniň töwereginde mäkäm jebisliginiň ajaýyp watanymyzda bolan çäklik buýsanjynyň suwut namasyny urly. Şanly wakam nasibetli bürdi Balkan vilayetiniň ähli ýaşaýjylarynyň adyndan Mehriban arkadagymyza ýadgarlyk sowgat gowşurly. Soňra arkadag prezidentimiz hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazgy ýazdy. Mehriban arkadagymyz Türkmeniň Agoý binasyna
täze awtobusy sowgat berdi. Munyň özi halkymyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan şanly wakalaryň döwlet başlarymyzyň tagallaz netijesinde asyrly işler bilen utgoş ýanygyny görkezdi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerden köpçülikliň şäherleri guramak üçin niýetlenen bina bardy. Bu ýerde şanly wakalaryň hormatyna toý sadakasy berildi. Onuň dowamyna türkmen topragyna bitýän datly öňümlerden aşpezleriň usatlygynyň taýýarlanan tagamlar çekildi. Munyň özi türkmen halkynyň tutumly desturlary, toý dawarlaryna agzybirlikde gatnaşyp, ýaxşy desturlaryň dowamata atarylmagyna münasip goşunt goşýanynyň suwutnamasyna örildi. Toý sadakatyna gatnaşçylar halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň awadançy uğruna döwlet tarapyndan edilýän alady üçin arkadagy prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiz ýakymly aýdym saatlar bilen ruhvenlik döredenlikler üçin milli sungat saatlaryna minnetdarlyk bildirip, olara täze dörejilik üstünliklerini arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz Balkan vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, Dikuçorda paýtagtymyza tarap ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň dikçöri paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline Balkan vilayatyna bolan iş saparynyň jemlerine bagşlanylan iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň barşyna hormatly prezidentimiziň Balkan vilayatyna amala aşan saparynyň şäherlerini ýerine getirilen işler, şeýlekem öňde boljak halkara çärelerini guramaçykly geçirmäge, şany seler münasibetli guruljak dawarlary, taýýarlyk işler barada hatabatlar berildi. Bellenşäli ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyna meýilleşdirilen çäreleriň, şol sanyna halkara ähmiýetli maslahatlaryň maksatnamalary talaby laýyk derejede taýýarlandy. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan ýylynyň mühim wakalarynyň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyna degişli düzümler bilen birlikde hemme taraplaryň esaty çemeleşildi. Şeýlekem maslahatda mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dürli maksatly binalaryň 30-yň gowragynyň ulanmaga berilendigi we ýene-de şu ýylyň dowamyna 20 deskanyň gurulşygyny tamamlamagyň göýüň tutulýany barada hatabatlar berildi. Hormatly prezidentimiz şanly sene münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň, şol sanyna halkara ähmiýetli forumlaryň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegine toplumyň esasy taýýarlyk görülmeligini belledi we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Näwolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamaları bilen tanşydýas. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň energetika ministriniň wezipesini wagtlaryň ýerine getirmek ministrler kabinetiniň başlygynyň ornabasary Çar Murat Xeýwalewich Purçekowyň üstüne ýüklenildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda Merkezi we Günorta Aziýa sebit özara baglanşygy, şertleri we mümkinçilikler atly ýokary derejedäki halkara maslahatyna gatnaşmak üçin Türkmenistanyň wekiliýeti 2021-nji ýylyň 14-nji 16-njy iýuly aralygyna Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine gulluk iş taparyna bolar. Şoň ýurdumyzyň Daşary işleri ministrligine sany ulgamar kaly maslahat geçirildi. Olu iş jaňlygy bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine video aragatnaşy arkaly goşuşmalyk hereketiniň orta möhletleýin ministrler maslahaty geçirildi. Maslahat goşuşmalyk hereketiniň umumy maksatlaryny ilerletmek ugruna çykyş edýän dünýäniň onlarça ýurtlarynyň daşary syýasy idaralarynyň ýollaşçylaryny bir ýere jemledi. Türkmen tarapyndan öňe sürülen we Birleşen Milletler Guramatynyň Baş Assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň çäklerine seredilýän kararnamanyň tatlamatyna beýan edilýän adatdan daşary ýagdaýlar wagtyna durnukly halkara ulug gatnawlarynyň üpçün edilmeginiň ähmiýeti bellendi. Goşuşmalyk hereketiniň orta möhletleýin ministrler maslahatynyň netijeleri boýunça maslahata gatnaşçylaryň jarnamasy kabul edildi. Hormatly adamlar, näwolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyza Aşgabat şäherine şuň 14-nji iýulda saat 20-den 15-nji iýulda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howa Maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyny ötkäpdirýän bulutluk howa bolup azkemýän şäher ýerlerini çakmak mümkin. Demir dokumentardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 21-26 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýly bolar.
Ahal vilayetine ötkaptiren bulutlu hava olup azkem yağış şağır yerlerim çakma mümkün. Demrad kunatardan teli sekundu 9-14 metre eken şimal ösür. Hava gecetine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Ahal vilayetine azkem bulutlu hava olup demrad kunatardan teli sekundu 9-14 metre eken şimal ösür. Hava gecetine 21-26 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Lewak vilayetine azkem bulutlu hava olup demrad kunatardan teli sekundu 9-14 metre eken şimal ösür. Hava gecetine 21-26 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daşol vilayetine ötkaptiren bulutlu hava olup demrad kunatardan teli sekundu 8-13 metre eken şimal ösür. Hava gecetine 18-23 gradus gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkaptiren bulutlu hava olup yerden azkem yağış şağır yerlerim çakma mümkün. Demrad kunatardan teli sekundu 9-11 metre eken şimal ösür. Hava gecetine 24-26 gradus gündüzüne 33-35 gradus mayıl olur. Yurdumuz boýunça iýul aýynyň 15-nä magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhretiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam sagat 11-den 17-çenli güýçli bolýar we günüň gyzgyny howry saat 20-çenli dowam edýär. Şeýlede howanyň düzümindäki tozan bölüjikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şundan baglykda howanyň oňoýsuz täsirlerini almak üçin ağzı burun örtüklerini ulanmagy, hemem Tomuz pasynyna günüň ýeti şöhretinden uğranmak maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ekli wabatlarda ösüşleri betlenýär. Ekli ösüşlüň özününe bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.